Oglanlar salowmalikim hemmäňize. Bu gün nesip edenden maksat bilen Jilliň dilersk sentrine geldik. Maşynyň ýagdaýlaryny, bahalaryny bilmek üçin, size görkezmek üçin, maşynlary tanyşdyrmak üçin. Maksat özüň aýdaý. Gyzykly bolandyr diýip umyt edýän. Jilem näme Volvo kompaniýasynyň kaçestwosynda çykarýan hytaý maşyny. Hytaýlylaram näme awtobazyň yzyndan polny ýetdi geçdi 20-30 ýyldan uje awtobaz ýetibem bilmeýär diýlişi ýaly. Iň bir hodowoý sürülýän Rossiýada Hytaýdan getirilip hodowoý sürülýän maşynlaryň biri-de şu Jili. Komplektasiýasam gowy, bahasam cena kaçestwo diýilýär-ä. Indi kaçestwosy barada bilen bir zat aýdyp ýa söz berip bolmaýar, sebäbi wagt görkezer, birnäçe ýyldan soň nähili bolýar. Ýöne şu wagt wideony doly düşürip bolduk. Wideo göwnüňize ýarasa laýk, podpiska ýatdan çykarmaň. Intak wideo başlamankadam aşakda belläň, özüňiz sürüp gören bolsaňyz, sürüp ýören bolsaňyz, nähili opyt boldy sizde, bahasyna degýärmi, alanyňyza degýärmi, şo zatlary belläň. Indiki wideolarda haýsy dilersk sentra baralyň, onam belleseňiz nesip bolsa indikilerde bararys, göreris, tanyşdyrarys. Onda näme? Başlaýas. Karoçem birinji maşyn. Birinji maşyn indi şeýleräk. Görýäňiz baka. Baka komplektasiýa görädir. Ot diýip duran bu ot. 3 million bir ýüz näçeden başlaýar. Ýa diskleri Link-e meňzeş. Link disklerine meňzeş. Salonyň ýagdaýy. Salonyň realny priýatny materialy, koža priýatny koža. Gapysy ýeňilräk, gaty agyr däl. Aha. Sideniýe galýan eken. Pamet sideniýe bar. Tak. Dizaýna gowy. Özüňiz bilýäňiz kitaýski maşyn maşynyň dizaýnlaryny. Soňkular hasam gowy çykarýar. Muna yz ýagdaý şeýleräk. Ondan Olar bu garantiýalydyr. Dilersk sentriň özi şu. Wolgogradda dilerskiý, Jilin dilersk sentri. Ondan Lýuboý maşyn alsaňyz, karoçe 5 ýyl garantiýasy, obslužowaniýasy bar. Sideniýe garşy. Ýydan bir çeýleräk. Ýöne realny kaçestwo öňkülerden o 5 ýyl 10 ýyl mundan öňki nemelerden gowy. Kitaýski maşynlardan. Edil sürübä göremok, ýöne bulam bagažnigi. Bagažnigi aşagy. Öň ýapylýar. Jeli. Zawodçik hemme zady bar. Hmm. Hemme zat diýilýän zatlar hemmesem bar. Sowremen funksiýalaň. Ondan öňünden hem bir görkezeýin gowja edip. Hmm. Oglanlar öňünden widi. Oblitsowkasy hasam gowy gelşipdir. Diskalar hem edil link ýaly ha. Nissan. Zawoddan Goodyear teker geldi aldyma. Aa. Şunlardan şun ýaly. Bärde 360 kamera. Awgon datçiklerden bar bolmaly ýagşy Ha ýok eken awgon datçigi. Barmy? Max näme diýýäň özüň? Edil ak reňk bolsa alardym diýýän. Hmm. Oturyp görmedim. Dizaýny gowy. Oturanda komfortno. Sensor priboram pribor çok ýaman kiçi edipdirlermi? Kiçijek, udobnyja edipdirler ha. Roly owadan. Rul multirul. Muny özüňiz görýäňiz. Maşyn ýagdaýy şeýleräk. Häzir indiki maşyn geçeli Max. Ýöne şul nemeleri materialy, priýatny material ha. Mata, alkantar. Ha, alkantar. Ýokasy, ýokarsy panorama. Datçik daş däl. Datçik daş däl, datçik däl, datçik. Neme, lidar datçik edecek. Hmm. Onda indikini görelmi? Ýok. Ýok. Indiki maşynymyz ine. Şeýle. Indi şu wagt bir Rossiýada gelýän kitaýski maşynlar gigandy da Geely. Ol başda gelip başlan öňden VD. VD. Şo bir zat da ol ikisi. Şo bir zat komplektasiýa üýtgär. Komplektasiýa üýtgän ol mümkin. Ýöne bul reňk hasam owadan eken. Gara-da owadan, gara özüňiz bilýäňiz-ä. Kirliräk bolýar. Tozan zat da resk alýar-da. Ulanarsaňda ýazyň nähili görýäňiz özüňiz dizaýny. Indi bizedem baryp ugran bolmaly şu maşynlar. Ýokarsy ne panorama. Ýedi. Salonam koja salon. Opşum dizaýn tarapdan hiç hili mesele ýok maşyna. Ýöne entäk näçe ýyl geçenden soň görmesek maşyny. Şowurda. Hmm. Reňkem trök komponent ýaly ha. Şeýleräk ötýän. Trök komponent ýaly. Görelim beýleki maşynlar nähili. Men özüm indi ýollarda köp görýän welin. Ýollarda köp görýän soňky döwür Geely-ni. Welin öwýänem bar, döwýänem bar diýenki ýaly-la. Ondan her kim wkusyna bagly, tym bolem alternatiwnyý wariant şu wagt Geely beýleki maşyn wobşem bahasyna görä degýän maşynlar diýseň bolýar zapçastlar ýöne kynrak dilersk sentriň özünden alsaň näme-de bolsa bulaň özi seredip berýär. Bardaçogy şeýleräk aşagynda ýanýar. Edil hawaly düşüripdik. Hawaly düşüripdik biz obzora. Hawalam geçdi. Hawalam has nemeden at alan ýöne Jila muňa görände bul hasam gowy. Awtowaz bar-a. Bulaň ýitirmeýän. Awtowazdan geçirdi bular. Hmm. Sähel wagtdan. Demir görnüp duranok-da. Bulam 4 we deme. Indi göreli baha näli. Ha baha muň gymmadrak. Baha ýa-da şeýleräk. Komplektasiýasyna görä. Skidka diýýär. 200 rubl. Ine muň widi. Awada. Diska. Wid, widi eleken kowatyn ha mundan. Serediň olary deňeşdiriň özüň. X6-lara meňzep çykarýan şu. Hmm. X6 BMW, Mercedes-iň GL. Faralary Onuň diod. diodny. Tumankasy ýok, komplektasiýasy pes öýdýän muň. Tumankasy ýok. Ine, ýöne maşynyň öz otpeçatka barmy? Bar, hawa, otpeçatka bar. Besключewoý dostup. Bärleri, funksiýalary. Muňam içi koja salon. Ýaňkyňka lýuk. Ýöne içinde bu hasam owadan eken. Oturyp görkezeýin size. Şeýleräk. Klimat kontrol. Multirul. Lipstok bu. Aýdypdym-a. Nemede bardy. Muny korobka, meňzeş korobka. Vesta-da bardy, Vesta obzor düşürimizde. Şonda bardy. Bärler sensor. Muňky ýöne materialy, gaty material. Ýaňky alkantar zat däl. Patology ýöne kirlemeýän patolog, gara patolog. Audio sistemi Bose. Audio sistemi hem Bose. Şeýleräk. Rul da priýatnyja ruly. Içem gowy. Ne bärler alkantara eken muňa. Sidenýe alkantara gelýär. Sidenýe alkantara gelýär. Ne beýden beýdi. Podlokotnyň boljak eken ha. Really priýatnyja. Gaty uly maşynam däl-le, uly maşynam da, aýdanam hada nemesini görkezeýin. Bärlerine sidenýaňa regulirowkasy hemme zady elektronny. Açyk gatrak ýok munuň. Yzyndan widini görkezeýin. Şeýleräk widi. Wobşem oglanlar özüňizden baha beriň. Intäk ýaňky aýdyşym ýaly bulaň özündedem kän opyt ýok. Sürüp zat edip ýene bir 5 ýyldan bellisi bolar. Kaçestvo ýagdaýda nähili. Bazyny hem gowy çekeni. Täze. Ha. Hemme gözden tutulan. Sumkasam gowudyr. Gazy uparlan. Gowja etdirler ha. Yzyndan ha wit bar munda ýöne. Ha, X6 meňzäp dur yzyndan ha. Aha. Oğlum özüňde baka beriň. 360 gradus obzor edeýin. Ben aýdyşym bespolçuga dostuk. Munda 360 kamera bar. Akşam şeýleräk. Indi indiki maşyna geçýäs. Karoçe, başdaky maşyn, ýöne komplektasiýasy pes, bahasam arzan. Ondan motoram turbo motor. Ne görýän içini açyk dur. Bunda da komplektasiýa görä nemesi ýok. Citroen. Atlas däl. Mana. Hmm. Bir hili Corolla, täze Corolla-da meňzeýär muny. Çota. Ah, neme boldy? Gibrid Corolla bar ha. Soňky gelen şuny ýaljak Corolla da şol. Ol crossovere meňzeş Corolla bar, täze çykyp ugrady öýdýän şolam. 360 kamera obzory. Şeýleräk. Jili manzara. 4 milyon 100 diýä baha. Biziň pulumyz ine dollarda gaplana 41 müň dollar, 42 müň strahowoý zat bilen. Hawa 40 müň dollardan gowrak skidkadan bardyr. Jili manzara iň populýarnyý model şu. Populýarnyý öňünden owadandyr. Görýänsiňiz 360 kamerasy hemme zady kak položen bar. Şu wagtlar üçin aýnadan edýän. Bu Bu ne Alkantar mı? Alkantar bärde. Ya eko koza, koza nafta diýilýär ya da. Salon, gara salon. Alkantar. Alkantar salony. Munda da Abduf, Abugre, hemme bolmaly funksiýalar bar. Panorama. Hakyky o deriň ysy gelýär maşyndan. Tutuş sploşnoý displey. Mebel hemme zady kak položeno. Full multirul, görýäňiz regulirowka hemme zat edip bolýar. Sensor. Datçik daždýa bar. Şeýleräk klimat kontrol start stop. Muňa audio sistema Bose ýöne mebel owadan gelişipdir ha. Dizaýny. Dizaýny gowy ýöne. Gowy gelişdiripdirler meniň pikirimçe. Gaty çotkaja. Hmm. Bose. Audio sistemasy. Yzdan şeýleräk görünýär. Bir ýarym litr bolsa bar, bir litrli bar, şonça boş. Hany yzdan hemen görkezeler. Yzdan hem litini görkezeler. Yzdan Şeýle yzdan. Edil dizaýny gaty gowy bolanlar. Ýöne indi kaçda barada uje söz berip bolanok ýa-da bir zat aýdyp bolanok. Sebäbi täze gelip başlan maşynlar da indi. Ýöne ýüzdenem şeýle diýdi. ABD bulam. Parktronik hemmeler bar. Ine besklýuçewy dostluk. Ine krom oblisowka owadan. Mercedesiň bir modeline meňzeýär. Men suratyny goýaryn men görsem. Faralary diod. Faralary ýiti gowy fara. Mesele ýok. Indiki maşyna geçýäs. M Grand Comfort 3 komplektasiýa. Mhm. Kalpakda gelýär ha. Bir arzanlaryň biri diýseňem bolýar, arzanjak. Indi beýleki maşyna görä seredeňde arzan ýerine atak. Bu-da arzan-a däl gaty welin. Bu-da ýöne edil salony. Regulirowka hemme zat bar. Bära plastik. Plastik. Mata salon. Ýokarda lýuk hiç zat ýok. Rastoja. Özü mehanika da gelýän eken. Mehanika bäri telewizor bar. Pribory owadan. Rul. Gowja materialy. Ykjamja. Şeýleräk bul bärine žostky material torpeda. Ondan. Aý opşum erbet däl. Erbet däl. Awa. Aý bir öz bahasyna degýär normal arzanjak maşyn gözleýän bolsaň alsaň bolar. Edil bu baha Uly zada garaşmam bolmaýar häzirki bäriň häzirki awtorynagyň bahalaryny görseň. Sebäbi buşly awtomobiller buşly awtomobiller hem mundan gymmat dara. Şeýleräk ýagdaý. Ýene yzdanam hemmesini görkezeýin. Widi nähili görünýär. Yzdan şeýleräk widi. Şu gapyny şu göstereyim görkezeyim. Ha şu. Seni. Hmm. Indi bahasyna görä. Bahasyna görä. Duşowkada. Çytypylar men göwnüme ýaramady ýöne bahasam arzan boldy görüň ýok bardy ýöne serowno. Bir kaçestwodam komplektasiýadam. Opşem Edil awtowazyň maşynyna meňzäp dur şo-da. Max. Awtowazyň maşynyna meňzäp dur komplektasiýasy-da, ýasalşy, sborkasy. Şoňa meňzäp dur sborkasy. Bizdedem bolsun diýip edilen ýaly awtowazyňky ýaly kompl neme, sborka. Indiki maşyna geçýäs. Olam jili, Coolray. Ondan göreliň harakteristikasyny. Komplektasiýa lýuksary 3 diýýär. 2 million 400, 2 2 ýarym million başlaýar üçin bahasy. Onda bärden aşagda bahasy 2 million 900. Hemmesiniň şol ýaňy görkezendiň aşagynda bardyr bahalary. Diskasy. Şinasa onuň ýaly ýaňky ýaly şina däl. Ženski model diýseňem bolýar-da, gypgyzyl ekeni. Munuň faralary, amlisowkasy. Faralaram diodny, diodny fara. Bärde elbetde besküç rosty zat ýok. Hmm. Material plastik. 360 ýok. 360 skaner hiç zat ýok. Bäri ýumşagrak material, bärem žost material. Ondan bäri displeýine şeýleräk priborlary, sensor. Hemmesi bar. Ýokarsyna muňam panorama. Bärden kän üýtgeşik zad-a ýok. Koža salon salony. Maksam bir mütişen. Şeýleräk bolanlar widi giden. Ýapyň ýapyşyny göreli. Mundan da Neme diller biraz çykýar. Ya bu taýda, indi bu taýda ýapyp durlar böyle. Munda da masal bar-da ýapylan ýöne. Satylan. Satylan. Daloçik ýok. Yzyndan ýene gowja, owadanjy maşyn. Indi bary bir meňzeşräk dara. Ondan kamera bar zadny wid. Ýöne plastigi bir hili kaçestvo ýokmuka diýen plastiginde. Nemesi bar. Şeýleräk urunda maşynyň ýagdaýy. Ýaňky aýtşym dilersk sentrde-de. Başdanam şeýlerägine. Hmm. Ya aýtmadym o restoranda köpüsiniň bar. Şeýleräk ulanýar indiki maşynymyz. Baka ýagdaýy. Komplektasiýasy. Flagship 3. Aşagyna bakagyna. Başlaýan wagtam şundan başlaýar. Preface. Hmm. Indi koneçno 360 kamera bar. Gapgaraja disklerim bar. Şeýleräk 360 gradus. Ekranım şeýleräk. Karoç. Indi başga uruwen. Bunun materiallar priýatnyja gowy material. Tak. Material, gowja material. Burada çoba. Bärden şeýlejik telewizor goýupdyrlar. Rulny owadan. Priborlar gowja pribor. Opşam bäri mebel. Besprovod zaryadka hemme zady bar. Içi gowy. Ýokary ýöne panorama hiç zat ýok. Obyçny potolok. Şeýleräk ulandyk. Maşynyň ýagdaýy görünýändir şeýleräk. Yzdan hem widini görkezeýin. Material koža. Koža salon. No bir ýeri koža içi boş ýaly bäri bir hili. Bilemok. Bärde kän bir aýdyr goýar zadam ýok. Komplektasiýasy bir gowy komplektasiýa diýiljek ýaly. Şeýle ýagdaýdan widi. Aý bolýa. Bolýa diýenmesen kän bir wow diýip effekt döretýän maşyn däl. Başdaky iň gowusymyka diýen meň pikirimçe. Ýokarda şeýleräk ýagdaýy. Öýde mine şuny ýaly. Hı? Pes, pes komplektasiýa. Panoramasy bolýar. Bagažnik bar, şunda aýakda çyzýan. Elle çyzýan, uçmaýan, näme Avtohod ýok. Matowy. Iň iň bir gowy görenim şul Dealer Centrum özünde. Iň bir gowy gören modelleriň biri. Häzir matowy reňk bahasyny hem görkezeýin. Bahasy eýlekerde gymmadrak dogry. 5 million 752 müň. Şu hemme zady strahowka zady bilen 5300-e zada düşerimka diýýän. Diskalaram elbetde matowy. Dizaýny barada hiç hili mesele ýok. Hemme bolmaly funksiýa, sowremennyý funksiýalaryň hemmesem bar. Eýsem widi. Şeýleräk. Men eýdänim maňa görkezeýin. Maňka gaty giň içi oglanlar. Ana şeýleräk. Ýokarsy gaty görünenok ýöne panorama bolmaly funksiýalaryň hemmesi bar. Koneçno bärdedem şuň ýaly. Bäri mebel. Mebel bir plastik. Priýatnyja material alkantar. Audio sistemasyam Bose. Ogşam gowy eken. Bärde Obşiwkalary zady gowja. Gapysam uly. Semeýni maşynda diýjek bolýanym. Süýşenok habar. Süýşenok. Görkezen şeyler ol. Roli multitool, конечно, materialy. Bärine. Materialyna bulan ýaňkylardan ýumşak material. Ýaňkylaryň has gaty žostko düşerleri. Bäri, конечно, alkantar. Patologam alkantar, patolog. Öýdemde şeýle. Şulaň içinden men göwnüme ýaran iň şu modeli. Iň gowusy, dogry bahasam gymmat, ýöne krossower da bu. Krossowerleň içinden hem bir iň nadýožnyý diýen şu krossower, sebäbi kän sürülýän krossowerleň biri. Ine bäri özüň görýän hemme bankyň funksiýalary hemmesem bar. Pamýat sidenýedem bar. Beýleki funksiýalaram bar. Dizaýnam gaty owadan, neobычный dizaýny. Ana şeýle ýagdaý oglanlar. Özüňiz näme diýýäňiz, ine gapyň ýapylyşy. Ýeňiljek, mesele ýok. Hadi bez küçük dostluk bar. Farasam led, farasam led. Dogry ýaňy aýdyşym ýaly 360 kamera, bezprovodna zarýadnik, hemme zady bar oglanlar. Özüňizem aýdyň maňa nähili göwnüňize ýaraýarmy, ýaranokmy. Iň arzan modelleriň biri bular. Iň arzan modelleriň biri üstünde dogry neme zat ýok. Budan oblicowkasy meňzeş. Tumanka zat ýok. Sebäbi baha arzan. Besklýuçowy dostup bar. Bahasyny soňky bahasy 2400 näçe. Ana şeýle salony. Bu pesräk, dogry mata salon, ýaňy görkezdik şoň meňzeşi. Oglanlar gijedem düşdi welin, daşyndaky maşynlary görkezdim, içindäkileri ýaňy görkezdim, bilemok ses eşidildimi, eşidilmedimi bärem-ä gaty erbet şemal ekeni. Ýaňky görkezen maşynym edil. Jili Manjaro. Test drive'lar ýapyk dur, bolmasa içini açyp görkezjek şu wagt welin. Ine şeýleräk maşynlar. Daşyndan görkezäýmesem şeýdip. Diňe içindäkileriň test drive açykda-da görüp bolýar, sürüp bolýar diýenki ýaly. Wobşem şeýleräk gysgarak wideo boldy. Sizem göwnüňize ýarasa laýk, podpiska ýatdan çykarmaň. Indiki wideolar haýsy dilers sentra baralyň. Özüňizem aşakda belläň. Ene dilers sentryň özi. Şeýleräk özüňiz pikiriňizi bolsa aşakda belläň. Ýaňky garantiýa baradadam 150 müň rubl, ýaňky 1,5 müň dollar. 1,5 müň dollar strahowaniýa alýaň. Ili 5 ýyl garantiýa. Wobşem diler sentryň özi zapçastlaram tapyp berýär. Beýleki zatlaram edip berýär. Ýene bir bellemeli zat bar. Rossiýa gelýän maşynlaryň hemmesi komplektasiýalary iň žirny komplektasiýa däl. Hytaýyň özünde dogry komplektasiýalar gowulary bardyr ýöne bärik gelýän azajyk pesräk komplektasiýa i biram puluna görä-de ýaňy içinde işgärleriň biri bilen gürleşdik. Bulam Dealers Centeriň başlygynyň maşyny diýýär, Jilli. Bu-da Foxrock alsyn. Meň pikirimçe iň owadany bira matowy i biram şu. Şon ýaly orunlar saglykda görşeliň. Nesip bolsa, gyzykly bolsa, beýleki dealers centerlerden bararys, görkezeris. Janyňyz sag bolsun.